Ağanya zumana zarfın aydımlarından yerine getiren ortamı deyip hayiş edipsiniz. Ağanya Halipan aydımlarını yaman goğur yani. Çinne has goğur dinleyenlemin aydiyanlam ama şu 19 yaşılca bir yigidin ovana gidileyen döwür Owganistana gidip düşmanın eline yesir düşüp şotayda da bar arzu hövesini bar zadyny hat üstüne geçirip bärik yollapdyr. Ağanya Halipada onu aydyma geçiripdir şeylere kıssası var. Gow edibem yerine getiripdir. Bizem başardığımızdan aýdýas haýyşlarymyz üçin. Resulcan, dostum galberti senem haýyşlaryň aşaň içinde yerine getirip bereli. Dünýä seniň ak ýoluň bizi eýlep ruhana meniň esker kalbymy alıp gille oňana çaryanymyz hindi kuş beýik oňan dağlary meniň esker kalbymyň gyzyp sowan dağlary dağlary Awganistan aýgy ussan seni alym Awganistan Awganistan aýgy ussan seni alym Awganistan Bağrym ışıktan köýmedi galy arzu hewesim dolurmaka ak kuşlary ýekulunyň üwedin taştan görüp söýenim ýigit göwnüm berenim göz ýaşyma öwrelem gara gözlü jirenim jirenim Awganistan aýgy ussan seni alym Awganistan Awganistan aýgy ussan seni alym Awganistan ýaynajaktym toý tutup il günüm ovam bilen ne toy gördüm ne ata ah meniň keveminim düşman aldaşymy koydum bilen başymy size koyan adamlar bu 19 yaşymy yaşymy Awganistan aýgy ussan